Türkmen häkimetleriniň ýurtda koronavirus bilen bagly ýeke ýagdaýyň hem ýüze çykarylmandygyny öňe sürýän pursady Lewapda Aşgabatyň ýokarky jaýlarynda okumaga gitjek studentlerde COVID-19 barlygy geçirilýär we olar karantinda taklanylýar. Aşgabatda okuw ýylynyň öň ýany mektep okuwçylaryndan saglyk kepilnamasy talap edilýär. Bu ağırlıkda koronavirus aladalarynyň fonunda vilayatleriň arasyndaky ulak we otly gatnaşmarynyň çäklendirilmegi bilen paýtagta gelmekçi bolýan ýolagçylar üçin sowa bir kanun ýollar hudurlanýar. Türkmenawatdan Aşgabatyň ýokarky jaýlaryna gitmeli studentlerde ilki COVID-19 barlygy geçirilýär we soňu bilen olar şäheriň 23-nji mektebinde 2 günlük karantina ýerleşdirilýär. Mektep häzir karantin zonasyna öwrildi. Onuň daş töweregine polisiýa we howpsuzlyk gulluklarının işgärleri gözegçiligi edýär diýip Lewapdaky çeşmelerimizin biri 27 awgustda maglumat berdi. Onun sözlerine göre, seýlede azatlyň habarçylarynyň hem tasdiklaýşy ýaly vilayetlerden gelýän studentler Aşgabatda hem 14 gün karantinda taklanarlar. Ýatdatdyk Aşgabatyň ýokarky jaýlarynda okuyan ýa-da şu ýyl okuwa giren studentlerde geçirilen barlyklarda COVID-19 bilen kesilýän ýaşlaryň hem ýüze çykarylandygy barada maglumatlar gowuşupdy. Azatlyň Lewapdaky habarçysynyň mundan 2 hepde ozal beren maglumatyna görä, koronavirus bilen kesilýänler 3-nji 4-nji kursda okuyan studentler bolup, olaryň arasynda gyzlar we oglanlar bar. Şol pursat habarçy COVID-19 barlyklarynyň netijesi pozitiw çykan studentleriň jem sanynyň 16 ýetendigini aýdyp, entek barlygydan geçmedik studentleriň sanynyň has köpdigini hem belläpdi. Şol bir wagtda barlyk netijeleri negativ çykan studentler otluda her kupeda 2den oturdulyp Aşgabaty ugradylar. Bu ağırlykda ýurtda transport çäklendirmeleriniň dowam edýän pursady seýlede türkmen häkimetleriniň paýtagta gelmekçi bolýan beýleki vilayatleriň ýaşaýjylaryndan saglyk resmi namatyny talap etmegi, köp raýatleriň hem bulary wagtynda alyp bilmezligi korrupsiýa schemalarynyň döremegine getirdi. Demirýol işgärleri Türkmenawat Aşgabat ağırlygyndaky otlarlarda boş yer tapyp bereni üçin her adamdan 200 manat, egerde ýolagçyda saglyk kepilnamasy bolmasa, onda ýene goşmaçy 200 manat alýarlar. Olary otly wagonlarynda gizläp äkdýärler diýip bu ýagdaýlara şaýat bolan Lewaply çeşmelerimizin biri gurrun berdi. Bu ýagdaýlar dogrusynda Lewap vilayatynyň häkimliginden we beýleki degişli idaralarynyň Sultanda Türkmen Demir Ýollary agentliginden maglumat almak başartmady. Bellemeli ýeri azatlyň habarçylary ozalda Türkmenistanyň durly künjegindäki ýaşaýjylaryň transport çäklendirmeleriniň fonunda ýurduň beýleki sebitlerini aşmak üçin bir kanun hemde hukukly ýollary taýlap almagy mejbur bolýandyklary barada maglumat beripdi. Habarçylarymyz raýatleriň transportyň bu usullaryny taýlap almagyna, karantin çäklendirmeleriniň seýlede ykdysady kynçylyklary bilen bagly masgalalaryň güzeran eklenjiniň hasda agyrlaşmagynyň sebäp bolýandygyny aýdypdylar. Bu ağırlykda Mary vilayatynda esasy ýollaryň ugrundaky hereket hasym çäklendirildi. Munyň ýaşaýjylaryň sebitdäki bazarlarda üýtmeginiň öňüne almak maksady bilen edilendigi aýdylýar. Maryda bazarlaryň aglawaty ýapyk bolsa-da, sewdegärler ulaglary bilen bazarlaryň golaýynda durup azyk we gökbakçy öýnümleri, mektep esbaplary ýaly haritler satýardylar. Häkimetler ilatyň bazara barmagyny böwetlemek üçin bazar wagty, ýagny irden saat 7-den öýlen saat 14:00 çelini ýollary ýapýar. Mundan başga polisiýa bazaryň golaýynda ýygnanan sewdegärleri tebitden gowýar we olara jerime ýazýar diýip bu ýagdaýlara şaýat bolan Bayramalaly habarçymyz 27 awgustda gurrun berdi. Türkmen häkimetleri global pandemiýa bilen baglanyşykly ýylatyň gündelik durmuşyna täsir etiren karantin çärelerini girsede, bularyň adamlaryň eklenjine ýetirýän täsirleri barada maglumat bermeýär. Mundan başga da pandemiýa döwri türkmen häkimetleriniň onsuz hem ýiti ykdysady krizisden, maliýet mesçiliginden, ady haritlarynyň gyçylygyndan kösenýän ýylaty goldamak üçin nähildir bir çäre görýändigi barada maglumat ýok.